Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine aýran türkmenleriň ykbal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine aýran türkmenler, ýagny türkmen diasporasy baradaky Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Niýazow Berdimuhammedow. Bilinçli 21-nji dekabrda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň aradan çykmagyna 8 ýyl bolýar. Eýsem Türkmenistan garaşdyrlygyny alandan näri häkimet başyna geçen prezidentler Niýazow we Berdimuhammedow dünýä türkmenleriniň arasynda nähili täsir galdyrdyka. Olar eden we etmedik işler babatda türkmen diasporasynyň arasynda nähili ýatlanýarlar. Onha şeýle sowaller esasynda taýýarlanan bugünkü gepleşigimizde Türkiýe-Türkmenistan dostluk jemgyýetiniň gurjusy we şeýle-de Dünýä Türkmenleri Onsanperwerlik Birleşiginiň Türkiýe hem ýakyn nowr boýunça owalky wekili Salahattin Baysal, Türkmen diasporaň Şwesiýadaky wekili Gün neşriýatynyň ýolbaşçysy Metbuat işgäri, belli ýazyjy hem şahyr Akmuhammed Welsapar, Türkiýede ýaşap beren Türkmenistanyň aktivist Rozbay daglar bilen geçirilen söhbet düşükleri we dinleýijilerimiziň azathabarnokot.org internet sahypasynda bu temadaky formaň alyran tesirlerini dikkatyňize ýetirer. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Niýazowmy ýa Berdimuhammedow. Salahattin Baysal aga Dünýä Türkmenleri gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun, hoş bulduk. Salahattin Baysal aga, Niýazow bilen Berdimuhammedowyň prezidentlikleri Dünýä Türkmenlerine daşardan nähil görünýär? Dünýä Türkmenleri olaryň prezidentlik döwürlerini öýçe nähil baha berýär? Sultan Sancarı, Hoca Yusuf Hemedani'yi, Mahtum Kulunu bunları bizim unutmamız mümkün değil. Orası bizim ata vatanımız. İlki bilen şunu aýratyn nötap geçmek isleýär. Türkmenistan Türkiýedäki we galy bersede ýakyn günlerde türkmenleriň ata watanydyr. Bizim Aşgabatdy, Merwi, Sultan Sancarı, Hoca Yusuf Hemedani'ni, Mahtum Kuluny unutmamız mümkin nädir. Şonuň üçin hem göwnejay iş edenem bolsa, etmedigen bolsa ata watan Türkmenistanyň prezidenti diýen ornuna oturan bir sowgasyz çopan bolsa, bizim ol orna wezipe hormatymyz çäksizdir. Täze garaşsyz bolan bir döwletiň aýagy almaklygy üçin geçiş döwrüniň başdan geçirilmegi derler. Garaşsyzlykdan 20 ýyldan gowrak wagt geçenden soň Türkmenistanyň ýagdaýyny analiz etmekligi menini ýerlikli diýip baha berýärin. Merhum Saparmurat Niýazow türkmenmaşy bilen Dünýä Türkmenleri Gumanitar Birleşigi çägini gaty köp duşuşdyk we işleşdik. Men Niýazow döwrüne garalanyny Berdimuhammedowyň prezidentlik döwrüne Türkmenistanyň dünýä döwletleri bilen bolan gatnaşyklary köpelli diýip baha berýärin. Türkmen halky şeýlelikde owalky döwre görä dünýä bilen has köp ara gatnaşyk kurmagy, gepleşmäge başlady. Niýazow döwrüne Türkmenistan has köp diňe bir adamyň eýetçiligindäki ýurt ýaly görünýärdi. Berdimuhammedow döwrüne bolsa adaty döwletde olan şugundaky ýurt ýaly görünmäge başlady. Berdimuhammedow döneminde Türkmen halkı, Türkmen insanları dünya ile daha çok konuşmaya başladılar diye düşünüyorum. Bunu çok önemsiyorum. Mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Niýazow ýa Berdimuhammedow. Gelingini Azatlyk radiosynyň azathabarnokot.org internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek maksady bilen açylan Niýazow ýa Berdimuhammedow diýen forma dinleýijilerimiziň galdyran tesirler bilen tanış bolalım. Şeýle-de şol tesirler bilen baglanyşykly daşary urtaky Türkmen diasporaň wekilleriniň biri, Türkmenistanyň aktivist Rozbaýyň garaşlaryny öwrenelim. Bu tema bilen baglanyşykly. Rozbaý, inha kimden Aşgabatly nirden mary diýen dinleýijimiz Azatlyk radiosynyň azathabarnokot.com internet sahypasyndaky Niýazow ýa Berdimuhammedow diýen forma şeýle tesir alypdyr. Öňküň bir topar garnaşlary ýokdy. Şumatkyň tohumy garnaşlary
adamlary bizar etdi. Monarxiya ýaly diýip tesir galdyrypdyr. Meselem ýene bir dinleýijilerimizden Asy diýen dinleýiji öňküde köp zatlar mutdy, a häzirkide bardady ýoş pulle diýe ikisem normalna däl diýdi. Ine Rozbay tesvirler dinledik. Sen şu tesvirlere nähil baha berýän? Rozbay. Niyazovmiya Berdimuhammedov diýen tema boýunça men kıskaçarap şu öz düşünjemi aýdyn. Türkmenistan gozalky prezidenti Saparmurat Türkmenbaşy milletin öňünde çykyp gürlän sözünde ýurt garaşsyzlygyny alandan soň milletin elini bir elini ýaga bir elinde bala batyryp ýani mahmal giýip mahmal gezjek derejede gezer ýaly ederim diýip söz berdi. Gaýtam ýani şol öňden bir eli ýagda bir eli balda bolan halkyň gaýtam bar iki eli bile ne balda boldy ne de ýagda boldy. Gaýtam halk betergine düşdi. Haram paraxorluklar ýurda ornaşyp uğradı. Bir adamın şahsiyet kultundan başka bir zady bilmän açtan adamlar olup başladı. Ondan sonra gaýna Berdimuhammedov ýurt başyna geldi we Berdimuhammedov hem şol hemmemize mälim bolşan hasam kabul edende şonda da şol men Saparmurat Niyazowyň ýörelgesini dowam etjegime söz berýän diýip şu makal söz beripdi. Türkmenistan häzirki prezidenti. Ýani şol ýerdeşlerimizin ýazan tesirleri ile bağlanşykly mesele geçtik diýeni dogry ol. Ne dogry zat hiç kime mezon ýok. Berdimuhammedov ýurt başyna gelenden soň bu paraxorluk diýen mesele hak hukuksuzluk diýen mesele has beter oldu bu döwlet. Beterinden beteri çykdy. Ýurdu watan terk eden insanlar bile boldy. İşsizliğin derdinden. Milletimizin işsizliği görünen yok mu? Görünüp dur. Halkımızın nägilerini bildiren yok mu? Bildirip dur. Ýa-ni ýüzünde nägile bolup dur. Halk işsizliğin gün-güzaran dolandyryp bilmän duran sebäpli nägile halk. Sol başlardan halkımız nägile döwlet. Rozbay, köp sag bol. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Söhbetdeşimiz Şwesiýadaky gün neşriýatynyň başlygy, metbuat işgäri, belli ýazyjy hem şahyr Akmuhammed Welsapar. Akmuhammed aga, gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun. Akmuhammed Welsapar aga, siz Türkmen diasporasynyň arasynda dürlü işleri bilen meşgul gören adamlaryň köpüsini tanaýaňyz. Indi şol Niyazow döwründäki dünýä türkmenleriyle baglanşykly siýasaty bilen Berdimuhammedow döwrüniň dünýä türkmenleriyle baglanşykly siýasatyna nähil baha berip bolar? Türkmenistanyň hökümeti dünýä türkmenlerine galanyna yeniden şol öwüy gözi bilen seredi. Hiç ýyl şolara howsarlyk duýgusy döremedi. Berdimuhammedowyň şu meselede ullukan utuluş gadaňanlygyny bir görýär. Sebäbi dünýäň ýüzünde daşary ýurtlarda taryhyň belli oýunlary sebäpli Türkmenistanyň territoriýasyndan daşarda galan türkmenleriň sany Türkmenistanyň içindäki türkmenlerden 2 kesle köp. Şonuň üçin hem Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan siýasatynyň bir gören tallamlı uğru daşary ýurt türkmenlerini gollamak. Olary dürli ýagdaýlarda gerek kömekleri, medeni, bilim, ilm uğrundan, humanitar uğurdan kömek vermek ýoly bilen gitmeli. Emma gynsansagam, Irak türkmenlerim, Siriýa türkmenlerim, İran ýa-da Owan türkmenlerim täzirki Türkmenistanyň hökümetiniň özlerine gerek bolan hem hökman alaýmaly humanitar kömekleri, medeni kömekleri alyp bilen oklar. Ýani Türkmenistanyň şu meselede Niyazow döwründäkiden ütgeşlik ýok. Berdimuhammedowyň döwründe de şol ýagdaý dowam edýär. Bu taýda bolsa ol diňe Berdimuhammedowyň awraýynyň garşysyny işleýär. Diýmek Niyazow döwründe başlanan galp siýasat Türkmen diasporasy meselesine, daşary ýurtlardaky Türkmen diasporalary meselesine gyşarnykda dowam edýär. Bu elbetde ören bir usuly ýagdaý. Akmuhammed Welsapar aga, beren maglumatlaryňyz, söhbetdeşiňiz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşiginde bugün Niyazow meýa Berdimuhammedow diýen temada Türkiýe Türkmenistan dostluk jemgyýetiniň gurjusy we şeýlede Dünýä türkmenleri ynsanperwerlik birleşiginiň Türkiýe hem ýakyn munawwar boýunça owgulky wekili Talahatdin Baýsal, Ýewropadaky türkmen diasporaň wekili Şwesiýadaky gün neşriýatynyň ýolbaşçysy metbuat işgäri, belli ýazyjy hem şahyr Akmuhammed Welsapar Türkiýede ýaşap gören Türkmenistanyň aktivist Rozbay daglar bilen geçirilen söhbetdeşlikleri we dinleyijilerimiziň azathabar.org internet sahypasyndaky bu temada açylan formaga alynan tesvirlerini dikkatiňize ýetirdik. Azatlyk radiosynyň Türkmen diasporasy baradaky Dünýä türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan. Rowaşlyk hemraňyz bolsun.